Hawa, bugün yadıma yine sen düşdün. Yalňyzlygyň gujagyna yalňyz oturýarym. Dogry, ýanymda diňe sagatçyk kylýar. Hamana diýersiň, maňa göwünlük berýän ýaly. Men näme? Inni sagadyň sesine ähli iştirme aýdyp aglaýynmy? Kim maňa göwünlük bermeli? Sagatda başyňa dönüýün, sen. Hey, men nämeler diýip oturýarym? Mehr almadygyn sanymdan göwün aljak bolup oturşymy diýsene. Ýok, maňa senden hiç zat gerekkä. Men eýem, sensiz bu boşluğa öwrenşipdirin. Men yalňyzlygyny öýdüp asla pikirem etme. Men yalňyz däl. Men kalbymda sen baky gülledik giden söýgüň bar. Sen şo söýgüň bilen maňa mewsimleýin bagyt berdiň. Ýöne muňa durmuş diýilýärdi. Arzuwatly akepderimin ganatlaryny birden garaýdyň da. Ony sen elleňden alyp ýetişmedim. Inni giç. Sen öz beren wadalaryňy bodanam bolsaň, wah, men olar bozup biljekler. Başaram oga. Menne söýgü iňwerkisi olar ýatdan çykarmaga mislän oga. Menem olar poljak bolup elimden geleni etdime. Yerine näme Ümsüm giyeceğin tümünü, yalňyzlyk,